Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşigimiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Dünýä türkmenleri programmamyzyň geçen tanlar Türkmenistanyň rus diliniň häzirki ýagdaýyna we öňkü tejribelerini gönükdirildi. Biz bu tema boýunça taýýarlanan gepleşikler tapgyryny türkmen ýazgysy we synçy Hudaýberdi Haly bilen geçirilen söhbetdeşlik bilen jemleýäris. Dünýä türkmenleri tapgyr 3 gepleşigiň dowamyny Azatlyk Radiosynyň habarçylarynyň ýurt içinden toplanan maglumatlarynyň esasyna, şeýle-de sosial ulgamlarda peýda bolýan çykyşlaryň fonuny galy berse-de, media arhivleriniň kömegi bilen rus diliniň Türkmenistanyň öňkü ahwalyny we soňky ýagdaýyna nazar elemagy synanşdy. 19-njy asyryň soňky çäreginde Rus häkimetiniň Merkez Aziýa sebitine ýaýramagy, bu hökmranlygyň miras düşeri hökmüne 20-nji asyryň başlaryna sebit ýurtlarynyň Sosialist Respublikalar Soýuzyna goşulmagy, asyryň aýagyna bolsa Moskwadan kökalýan birleşigiň dargap 15 respublikanyň garaşsyzlyk yglan etmegi, beýleki ýurtlarda bolşýal Türkmenistanyň hem rus dilini çylşyrmy synaga saldy. Gelin häzir bu tema boýunça türkmen ýazgysy we synçy Hudaýberdi Haly bilen taýýarlanan gepleşigi dinläliň. Hudaýberdi dünýä türkmenleri gepleşigi tertip 3 gepleşik ber Türkmenistanyň rus diliniň ýagdaýyna nazar aýlamaga çalyşdy. Men bu temany siziň bilen söhbetdeşik arkaly jemlemekçi bolýaryn. Siz 2005-nji ýylyň dekabryna Azat Ýewropa Azatlyk Radiosynyň Rus huluğuna bu tema boýunça beren bir interwýuňyzda Gazagystan, Kyrgyzstan ýa-da Özbegistan bilen deňeşdirilene Türkmenistanyň rus diliniň içkin täsirlenmänini gurrun berdiňiz. Biz köplenç paýta ýygýadyk, bizde kän bir zavod, fabrikam ýokdy. Rus dilini şäherli oglanlar öwrenýärdi, obada kän bir öwrenmeni okdy diýdiňiz. Aradan ençeme ýyl geçdi. Siz rus dili Türkmenistanyň şol öňkü durkuny saklap galandyryýarňyzmy? Yok, elbette ol öňkü durkuny saklanok. Häzir türkmen dili diýinden başgaça boldy. Bir hakykatdan hem döwlet diline öwrildi. Rus dili bir daşar ýurt dilleriniň hatarına meselem türk dili ya ingliz dili ya da nemis dili ýaly bir serişde öwrildi. Elbette olar seredeninde aktiv. Meselem rus diliniň aktivligini diňe häzirki wagtda türk dili bilen deňeşdirmek mümkin. Şoň üçin hem bizde ol öňkü zamandaky ýaly rus diline bolan ünüs ýok. Näme Türkmenistanyň döwlet ýol başçylary ýokary derejeli rus resmiýetleri bilen geçirýän duşuklaryny Türkmenistanyň rus diliniň syýlygy sarpasynyň belentdigini bir näçe gedek inandyrmaga çalyşmaly boldular. Meselem, resmiýetler Türkiýanyň ýokary derejeli resmiýetleri bilen geçirýän duşuklaryny türk diliniň Türkmenistanyň meşhurdugyny inandyrmaly bolmaýar. Ýa-da Britaniýanyň Birleşen Ştatlaryň ýa ingliz dili beýleki iri döwletleriň ýol başçylary bilen geçirilýän duşuşuklarda ýurtda ingliz diliniň syýlygy sarpasynyň belentdigini aýratyn bellemeli bolmaýar. Ýöne näme üçin rus diline gezek gelene ýagdaý ütgeýär. Ýatlasak, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanly Berdimuhammedow 2020-nji ýylyň noýabrynda Russiýanyň Federasiýa Geňeşine eden çykyşyna Türkmenistanyň rus diliniň, rus medeniýetiniň aýratyn sylanýanlygyny ýene bir gezek nugtamaly boldy. Biz siyasat bilen bağlanışykly sebäbi Türkmenistan şol öňe birnäçe gezek aýdylýaly türkmen dilini döwlet dili diýip yglan etdi. Şonuň bilen birlikde öz edipini çalyşdy, milli edipini döretdi. Şu ýagdaý Merkez Aziýa ýurtlaryny amala aşmady. Meselem Özbegistanyna, Täjikistanyna ýa-da Kazakystan, Kyrgyzstan şol respublikalarda şeýle reformalar geçirilmedi. Olar entegem Rus Kiril hatyny dowam edýärler. Şoň bilen birlikde Rus milletçileri, aýratynam Rus deputatlary, Russiýanyň Dumasynyň deputatlary şu meseleni ýeti tanqid etgelýärler. Özüm bu gaty öňden bäri gelýär. Meselem 1999-njy ýylda Rogozin diýip bir deputat bardy. Şol Türkmenistanyny rus diliniň gysylýandygy barada aýtdy. Bir meniň bilýän faktum. Şondan bäri de şu mesele aýdylyp gelýär. Şoň bilen birlikde de Türkmenistanyň ilkinji prezidenti Saparmurat Niyazow öz çykyşlarynda biz rus dilini gysamyzok diýip aýdýardy. Soňra ikinji prezident bolan Gurbanly Berdimuhammedow şol söz aýtdy. Inni häzir 3-nji prezidentiň döwri başlany. Ýöne şol siyasat entegem dowam edýär. Russiýa ören milletçi öz dilini, rus dilini
ähli ýerde hökümruwan dile öwürmek isleýär. Häzirki şertde Ukrainada barýan uruşyň bir sebäbi şol, sebäbi Ukrainada rus dili gysylýar, ruslara ýol ýok, ruslar kemsedilýär diýilen ideýany öňe sürdüler. Bir gaty agyr helakçylyk alyp bardy, bir siýasat bilen baglanyşykly. Şol siýasaty aklamak üçin, ýagny özlerini aklamak üçin türkmen resmileri mudama rus resmileriniň öňünde rus diliniň gysylmaýanlygyny aýdýarlar. Şoň bilen birlikde olar öz milli guwunçyny, milli buýsonçyny peseldiýärler. Sebäbi döwlet ýolbaşçysy, ýurdun prezidenti, ol öz ene dilinde, öz döwlet dilinde gürlemeli. Onun ýanyndan biri kimdir biri tercüme edip bermeli ýa-da aralykda bir dilmaç bolmaly. Adaty ýagdaýlarda resmi duşşyklarda ýagdaý şeýle geçýär. Egerde şu öňkürek neslin ýadynda bolsa, Babrak diýip bir Awganistanyň prezidenti boldy, şol bir çykyşyny söze rus dilinde başlady. Rusça gürläp başlady. Şonu gaty geň gördüler. Şol derre sözüni kesdi, duýdy. Şondan soň ol Awganistanyň döwlet dili Puştun diline gürläp başlady. Ine şeýle bolmaly. Egerde şol ýurdun prezidenti özüni syýlaýan bolsa, milli dilini, milli medeniýetini syýlaýan bolsa, onu biz rus dilini kemsedemzok diýip öz ene dilinde aýtmaly. Onu kimdir biri Rus prezidentine ýa-da Rus resmilerine tercüme edip bermeli. Ýöne bizde olar ýaly derece saklananok, olar gönüden göni biz Rus dilini gysamzok diýip aýdýarlar. Bu siýasat bilen bir baglanyşykly. Bu daýrda bilişimi diýýäli Sowet ýyllaryna Türkmenistanyň mekteplerde rus dili hökman öwrenilýärdi. Ýurtda hereket edýän rus dili media serişdeleri belki aýratyn hukuklardan peýdalanýardy. Siz öz şaýat bolan wakalaryňyzda bolan wakalara, başyňyzdan geçen bolan wakalara salgylanyp rus diliniň ne derecede şol döwürlerde ähmiýetli bolanyny ýa-da adat halkyň durmuşyna o diýen ähmiýetli bolmanyny gurun berip bermisin? Elbette bar, elbette köp ýöne. Ol sorun goýuluşy adaçyk başgarak ähmiýetli däldi. Eýsem rus dili zerurdy, mejburdy. Adam eger sen ýokary okujaň okujak bolsaň, meselem türkmen filologiýasy ýaly bir ýürüýte fakultet bolaýmasa, galan yerlerde sapaklar rus diline geçýärdi. Sen isleseň islemeseň rus dilini bilmelidiň. Beýleki ýokary okujaýlar, institut diýä, politehnik institut, şolar ýaly okujaýlarynyň ählisi sapaklaryny rus dilinde geçýärdiler. Şoň üçin meselem biz mektepde okanmyzda bize yeterlik derecede rus dili öwredilýärdi. Sagatlary bardy, şol sagatlar bardy. Ýöne oglanlar, okuwçylar okamaýardylar. Gok edýärdiler, galmagal edýärdiler, beýle bir rus diline üns bermeýärdiler. Şondan bolumlar bize. Anha okuwa gidersiňiz. Şonda siz edel gözüňiz akan ýaly rus dilini öwrenmeli bolarsyňyz diýip aýdýardy. Şol döwürde mejburlukdy. Ýa-da ähli dokumentler bir näse adam kesilhana barsa, poliklinika barsa, ýokman rus dilini gürlemeli. Bir resmi edara barsaň sen rus dilini gürlemeli. Hatda magazinlarda da, dükanlarda da rus dilini gürlemeli bolýardy. Şol şert bardy, ýagny mejburluk. Sen isleseň, islemeseň rus dilinde gürlemäne mejbur bolýardyň. Ine şol mejburlugum bizi ýagny owa adamlaryny rus dilini öwrenmäge mejbur edýärdi. Elbetde şäher şertlerinde ol bir şeýle tebigy ýagdaýda geçip gidýär, sebäbi çağalar bagy eýem rus dilini şondan başlap şol özara gatnaşyklarda rus dilini türkmenler bir bökdönüşsiz, bir kıyınçılıksız öwrenýärdiler. Olarda şol uly mümkinçilik bardy. Owa ýerine onuň tersine, ýagny her kim özüni mejbur edip rus dilini öwrenmeli bolýardy. Rus dili boýunça Türkmenistana soňky meýiller size rus diliniň Türkmenistana häzirki ahwaly barada nähili pikir döretdi? Meselem sosial mediada arasy türkmen dilini gürlemek barada käbir çağırışlary boldy. Biz geçen gepleşiklerimizde de bu barada gurrun etdik. Size şu meýiller nähili pikir döretdi? Bir mesela meniň pikirimçe hiç wagtda çäkli seretmeli däl. Eger mümkin bolsa rus dilini öwrenmeli. Sebäbi rus dili dünýäniň esasy dilleriniň biri, şoň bilen birlikde Birleşen Milletler Guramasynyň 6 sany dil resmi dil hasap edilýär.
Şol 6 dilin biri Rus dili. Şoň bilen birlikde Rus diline edebiyat köp, çeşmeler köp, olardan arxiv materiallar köp. Olary isleseň islemesen öwrenmeli, olary özleşdirmeli. Şonu öwrenmek üçin Rus dilini bilmek gerek. Onu siyasat değil de bir durmuşun zerurluğu. Bir adam başka bir dili bilse ol yine bir dünyanı öz üçün açya dilen söz var. Edil şolar ýaly kim Rus dilini bilse ol öz üçün täze bir dünýäni, täze bir älem açýar. Öz üçün uly mümkinçilikler döredýär. Gynansak da şu ýagdaý şuň kugunda Türkmenistanyny beýle yeterlik däl. Sebäbi Türkmenistan networky yapdy. Öň Russiýada çap edilýän gazetler bardy, jurnallar bardy. Şoň bilen birlikde Russiýada ýene de bir aýratyn zat, ýa-ni bölekleýin. Aýdaly medisinamy şu ýerde der keseller boýunça aýratyn ilmi jurnal çap edilýärdi. Göz keseller boýunça aýratyn jurnal çap edilýärdi. Ganyň basyşy boýunça aýratyn jurnallar çap edilýärdi. Şeýle ilmi çeşmeler bardy, aýry-aýry örem gowy çeşmeler bardy. Baý çeşmeler. Şol çeşmeleri özleşdirmek üçin sen Rus dilini bilmeň gerek. Şoň üçin Rus diline ol bir ilmiň, düşünjäniň, gözýetimiň täze bir aýnasy, täze bir pençeresi ýokmunny garamaly, şeýdem öwrenmeli. Men pikirimçe dili, medeniýeti, ilmi siýasatlaşdyrmak gerek däl. Ol ýerde hiç hili siýasat bolmaly däl. Onu her kim, her bir ösmek isleýän, dünýä göz ýetirmek isleýän adam özü öwrenmeli, hem oňa üns bermeli. Şoň üçin hem edil şuň kugunda Rus diline üns berilişi Türkmenistanyna ören gowuşup, oňa da yeterlik derejede çeşmeler, mümkinçilikler ýok. Şonuň üçin hem Rus dilini öwrenmek gerek. Şonuň bilen birlikde halkara meselesi. Egerde sen öz ýurduňdan çyksaň, onda bir uly dilleriň birini bilmeli, ingliz dili bolýar, nemis dili. Şoň bilen birlikde Rus dili de ýörgünli dil dünýä derejesinde. Şol meselede de biziň milletimize, Türkmen halkyna Rus dili kömek edip biler diýip pikir edýän. Şoň bilen birlikde ilmi babatda sebäbi Rus arhivlerine, Sankt-Peterburg, Moskwanyň hem beýlek şäherleriň arhivlerine ummasyz köp maglumatlar bar. Öwrenilmedik. Öň gadagan edilen materiallar var. Şolary öwrenmek üçin, şolary düşünmek üçin ýene de Rus dili gerek bolýar. Däwerde onu diýmek siz şol türkmenleriň dünýä açylmagyny, halkara arenasyna goşulmagyny, şol dünýä ilmine goşulmagyny Gural hökmüne görýäňiz. Şol ugurda bir Rus diliniň gural bolup biljekdigini öňe sürýäňiz, dogrymy? Ýagny esasy giňden ulanýan, ýurduň içinde giňden ulanýan daşary ýurt dili hökmüne türkmenleriň dünýä çykmagy üçin Rus diliniň peýdalanmagyny siz has oňoýly hasaplaýaňyz, dogrymy? Hawa, hut şeýle, sebäbi öňrät dünýäniň belli görsmetleriniň biri küşt oýuny oýunça çykyş edipdi. Şonu küştüň teoriýasyna düşünmek üçin Rus dilini öwrenmek zerur diýdi. Sebäbi meselem küşt oýuny boýunça, küştüň teoriýasy boýunça Rus dilindäki ýaly edebiyat başga bir dilde ýok diýip aýtdy. Bu ýöne men mysal ýokmunda aýdýan. Ýa-da ine kosmos teknologiýasyny alalyň. Häzir şol yer şarynyň, yer togalagynyň daşyndan aýlanyp duran stansiýa bar. Şol ýerde de adamlar, kosmonawtlar işleýärler. Hut şu wagt biziň ýerleşimiz, ýagny öňkü Çerjiw şäherine orta bilim alan Çerjiw şäherinden ösüp ýetişen Rus ýigidi, häzir Türkmenabad diýilýär o şähere. Şol ýokarda häzir kosmosda. Şol kosmos ara gatnaşygyna da Rus dili esasy dilleriň biri hasap edilýär. Ýagny egerde sen kosmosa uçjak bolsaň, onu İngiliz dilini hem Rus dilini bilmeli bolýan. Ine şeýle bir möhüm ýerleri var ol dilin. Şeýle öwrenmegiň zerur ýerleri var. Hut şol zerurluklary nazarda tutmak gerek. Onsoň bizde goşmaçy edebiyatlar, ýagny gollanmalar ýok diýerlik. Meselem matematika sapagyndan ýa-da fizikadan ýa-da himiýa bolsun, iň esasy da organik himiýa, şol ugurlardan goşmaçy maglumat alar ýaly türkmen dilinde çeşmeler ýok. Şol çeşmelere aralaşmak üçin ýene de sen başga bir ösen daşary ýurt dilini bilmeli bolýan. Ine şol dilleriň birim Rus dili diýip hasap edýän. Şonuň üçin ol mümkin bolsa öwrenilmeli, unutulmaly däl.